Bazar ykdysadynyşyklarynyň şalt tepkinlerden ösýän häzirki döwründe halkymyzyň hususy önüm önerjilerini önerýän döwrübap azyk önümlerine bolan isleglerimi barha artýar. Halkymyzyň durly görnüşli azyk önümleri bolan öseni isleglerini kanagatlandyrmak bolsa, öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guraýan işgör telekeçileriň esasy baş maksady bolup durýar. Hormat prezident bilen hususy ulgamy ösürmek baradaky aladalarynyň ruhuny zähmet çeken Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň azasy bolan Mar şäherindäki doganlar ýylda harit nişanly süýji önümlerini önerýän kärhanasynyň işçileri içerki bazarlamada önüm bolçulugyny üpçün etmek işlerine münasip goşant goşýarlar. Daşar ýurduň ösen tehnologiýaly azyk önümlerini önerýän enjamlar toplamy bilen üpçün edilen kärhanada hunermenleriň ýüze golaýy zähmet çekýär. Şolun köp böle bolsa kemil hünerli ýaş ogluny oýlar bolup durýar. Işçileriň zähmet çekmek üçin dördülen amatly şertler hem ýaşlaryň kuwatly enjamlaryň işlerini sadaşykly ýola goýmaklaryna hem-de azyk önümleriniň önerişiniň meçhullygyny artdyrmak işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ihlasy çekilýän zähmetiň netijesinde kärhana boýunça durly görnüşli süýji önümleriniň her aýda 150 tonna gulaý önerilýär. Yergilene bu süýji önümleriniň daşary ýurt bazarlaryna haritlardan birjigem kemdeligini aýratyn bellemek gerek. Berhadar döwrütiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň döwrübap önümleri häzir günlerde halkymyzyň uly islegine eýe bolup, içerki bazarlamada münasip orun alýar. Bu azyk önümleri süýtli, hoş tagamly süýjiler bolup, olary özüniň hil derejesi bilen tapawdanyar. Kärhananyň önümçiligine şokolad ýokumly azyk iýmit hökmünde uly orun tutýar. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan bu kärhananyň işçileri häzirki wagtda öz önümlerini Gruziýa, Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbegistan, Awganistan ýaly döwletlere eksport edýärler. Halkara parahatçylyk we ananyşmak ýalyna baky bir taraplamyň 30 ýyllyk bayramyna uly taýýarlyk görülýän döwürde kärhananyň işçileri konditor önümlerini täze görnüşlerini önermek işlerini ýola goýýarlar. Kärhanada gulaýlap gelýän halkara denanlar güni münasibetli döwrübap gaplara gaplanan şokoladyň önerilip başlanmagamy munyň aýdyň suwutnamasy. Kärhananyň işçileri halkara parahatçylyk we ananyşmak ýalyna her bir önümçilik işini ýokary netijeler bilen jemleýärler. Eşgur telekeçileriň zähmeti bilen önerilýän ýokary hili süýji önümleri bereketi taçaklamadan bedegi bolmak bilen birlikde içerki bazarlamada azyk bolçulugyny döredýär. Elatmadan azyk önümlerini bolan ösen isleglerini kanagatlandyrmakda tutsan ýaly zähmet çeken bu kärhananyň işçileri hususy ulgamyň önümçilik kuwwatyny artdyrmakda, ýurdumyzda önüm bolçulugyny emele getirmekde alyp barýan işler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda hem-de hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.